Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň mekdep okuwçylarynyň arasynda okuw dersi boýunça aglan edilen 6 asyryň altyn zehinleri atly bäsešiň çäklerinden mekdep okuwçylarynyň okuw dersleri boýunça bäseşikliň döwlet tapgyry işçiň häsiýeti beslenýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda zehini ýaşlary ýüze çykarmak, dersler boýunça okuw maksatnamalaryny özleşdirmekde aýratyn ukuyup başarnyklaryny görkezen mekdep okuwçylaryny höwüslendirmek bäseşikliň esasy maksadydyr. Ders bäseşikleri zehini okuwçylary halkara derejesindäki bäseşiklere taýýarlamaklygyň öz bolşy tapgyryny görýär. Türkmenistanyň taryhy, türkmen dili we edebiýaty, rus dili, ingliz dili, geografiýa, biologiýa, himiýa, matematika, fizika, informatika boýunça geçirilen bu bäseşiň döwlet tapgyryna 10-njy synplardan 350, 11-nji synplardan 426 okuwçy gatnaşdy we bäseşiň netijeleri jemlenilýär. Hormatly prezidentimiziň ýaş nesle döwrewak bilim terbiýe bermek üçin döredilýän mümkinçilikleri, ýaş nesillerde ýokary ruh bilinçlik döredýär, bilimlerini kämilleşdirmäge güýç-kuwwat berýär.